Türkmenistanyň Konstitusiýasy 24-nji madda. Her bir raýatyň abadanlaşdyrylan ýaşaýyş jaýyny almakda ýa-da edinmekde we özbaşdak ýaşaýyş jaýyny gurmakda döwletden goldaw almaga hukugy bardyr. Ýaşaýyş jaýy eldegirmezdir. Jaýda ýaşaýanlaryň razylygy ýa-da başga kanun esaslary bolmasa, hiç kimiň jaýa girmeye ýa-da onuň eldegirmezligini başga bir ýol bilen bozmaga haky ýokdur. Adamyň we raýatyň öz ýaşaýyş jaýyny bikanun hyýanatçylykdan goramaga hukugy bardyr. Kanunda kesgitlenen esaslar bolmasa hiç kimiň ýaşaýyş jaýyndan mahrum edip bilinmez. Ine watandaşlar, Türkmenistanyň Konstitusiýasy 24-nji maddasynda şuň ýaly zatlar ýazylan. Amma bizlerde näme etdiler? Meselem, Aşgabatda Olimpiada şähercesi guruljak diýip näçe bir watandaşlaryň öýleri bozuldy, öýlerini elinden aldylar. Soň ýene-de mysal getirip, mysal getirsek, Türkmenabatda aleýa park gurjak diýip näçem bir watandaşymyzyň öýleri bozuldy. Öýlerini aldylar elinden, ýykdylar. Watandaşlarymyz öýsüz galdy. Amma kanun boýunça muň ýaly zat ýokmuş. Şonuň üçin kanuna dikkat edeli watandaşlar, haklarymyzy soralym. Sag boluň.